Mukaddes Gurban Bayramy arkadaş şäherinde hem şatlyk şowkun ulu dagara bilen jemlendi. Gahrman arkadagymyzyň ýigideli tagallasyndan we ihlasyndan binýat bolan täze şäheriň ähli kunjaklarynyň görnüşleri türkmen toýlaryna mahsus bedek terişlerini beslendi. Medeniyet we sungat saatlarynyň berent owazlary dagara gatnaşanlaryň şatlyk şowkunlary bilen utgaşyp ýatda galyjy pursatlar döretdi. Insan perwerligi, agzybirligi we haýyr-sakabat esas ugur edilýän Gurban Bayramyna türkmen ýerine aýratyn ähmet berilýär. Munyň özi arkadaş şäherinde gurulan bayramçylyk dawarlarynda öz beýany tapdy. Täze şäheriň çäklerinde nurany agylar guralyp, olaryň ýanyna toý gadanlar atarly. Munyň özi täze şäheriň ilatynyň şany senäniň hormatyna gurulýan dawarlaryň belet bolmagy ugruna eden tagarlalarynyň aýdyn netijedir. Döwürleriň we nesillerin ara baglanşygyny özüne jemleýän Gurban Bayramy, merdany halkymyzyň ahlak gymmatlyklaryny, dert desturlaryny we dünýä nusgalygyny samperwerligi özüne jemlemek bilen halkymyzyň agzybirligini we bütewilligini pogtalandyrýan bayramdyr. Gurban Bayramynyň belent dawarlara beslenmegi halkymyzyň bu sene aýratyn gadyr goýandygynyň nowatlak tutnamasydyr. Şunun bilen baglanykda şatlyk şowkun uly dawarlar bilen dowam eden bu bayram ýyllaşlarymyza uly ruhy bilen döretdi. Dabara gatnaşçylar bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe milli ýörelgeleriň rowaşyny orunda döwlet derejesinde alad edilýänligi üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadagymyza alkyşladyryny aýtdylar. Gurban Bayramynyň jemleýiji gününe ýaýbanlandyrylan dawaralar, aýdym sazly çykyşlar adamlaryň şatlygyna şatlyk goşup, olary täze ýeňişler ruhlandyrdy. Şunun bilen baglanykda arkadaş şäherine geçirilen bayramçylyk dawarlaryna gatnaşanlar milli gymmatlyklaryň goralmagyna döwlet derejesinde ähmet berilýändigini ynykdylar. Milli ýörelgeleriň häzirki döwürde ösdürilmegi, ýaşlaryň watançylyk we ähmetçilik ruhyna terbiýelenmegine ähmiýetliligini ynykdyp, bayramçylyk çärelerine gatnaşanlar şöhratly pederlerimiziň taryhyny dowamyna döreden däp desturlaryny milli gymmatlyklaryny aýawry saklamak we olary geljek nesillere ýetirmek ugruna ýygyderli alad edýänligi üçin arkadaly gahrman serdarymyzy hemde gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şükrasıdı arkadalı, kahraman serdarımız.